A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleýkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hormatly musulman doganlar. Allahu tebarek we taala mubarek aýda nobatdaky jumga gününde edýän we etjek taat-u ybadatlaryňyzy, etjek duaý dilegleriňizi öz dergahynda kabul eýläp, kyýamat mahşer gününe rahmet edip razy bolup, Pygamberimiz ol Serwer kainat, Serdar alem, Seýidül enbiýa Pygamberimiz Muhammed aleýhissalatu wesselamyň şefagatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. Eziz jemaat bilýäňiz inşallah öňümizdäki birinji gün, ikinji gün, üçünji gün milady ýanwar aýynyň on birine, on on üçüne, on dördüne, on bäşine, türkmen aýynyňam on birine, on ikisine, on üçüne dürli metjitlerde Pygamber aleýhissalatu wessalamyň doglan aýy şul aý, Pygamberimiziň dünýä inen aýy diýip Pygamberimiziň özi barada we pygamberimiziň sahabalary barada käbir zatlary öwrenerler diýip, pygamberimize aýdylan, hawa, pygamberimiziň ahlagyny taryp edýän käbir zatlary üýşürip okamaklyk, ýagny möwlid okamaklyk diýilýär, möwlid şerif okamaklyk diýilýär. Ýagny maksat Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem dünýä inen aýy şu aý diýip, Pygamberimiz we onuň sahabalary we o sahabalaryň yzyny düşen tabygynlar, tubugy tabygynlar barada gowy zatlary öwrenmek, oňa salawat aýtmak, Allanyň Kurany Kerimdäki Pygamberime salawat aýdyň men Alla we perişdeler bolup salawat aýdýarys diýýän aýatyna laýyklykda salawat aýdyp, Garaz bir sogap iş ýaşlarymyza bu ahyr zamanyň golaýlan wagtynda haram işleriň, azgyn zatlaryň wyborlary kän. Ýaşlar azjak bolsalar dürli-dürli görnüşler, öňki döwür ýaly däl, gaty kän dürli-dürli üýtgeşik-üýtgeşik azgyn ýollar kän. Allah hiç bir çaganam, hiç bir adamyň öwladynam azgyn ýola ertmesin, azdyrmasyn, azana duçar etmesin diýendir. Onuň kä ýerlerde möwlid bolýa bolanak, aý pylan bidgat ýene gürrüňler bar. Biderek gürrüňdir. Haýsy zadyň bidgat däl? Haýsy zadyň, edýän zadyň haýsy biri Kuran we hadise tam diräp dur, ýaşabilýäň şeýdip? Bid'at ikä aýrylýandyr, Bid'at-y hasene, bid'at-y seýýa. Bid'at-y hasene diýýäniň Kuran we hadysda bir delili ýok. Pygamber aleýhissalamyň döwründe edilmedik zat. Ýöne şol işi şu mahal etmeklikde bir sogap zat bar. Adamlara bir haýyr öwredýän zat bar. Muňa bid'at-y hasene diýilýär. Bid'at Kuran we hadysda delili ýogam bolsa, Şol zatda gowy iş bar. Hele-hele häzirki döwürde bahana tapsaň ýaşlary üýşürip wagyz-nesihat etmeli. Möwrit geçen ýyllar gördüňiz näme içinde erbet zat bar. Pygamberimiz barada bir zat eşitdiňiz. Pygamberimiziň biz ümmeti Muhammedi barada ceken jepalaryny eşitdiňiz. Onuň o çeken jepalarynyň garşysynda oňa laýygy bilen Allah Ahmet diýdi. Allah Hamid, Mahmud, Muhammet diýdi oňa. Öwgä mynasyplygyny Alla aýtdy. We özi-de salawat aýtdy, perişdelerim hem salawat aýdýar diýdi, eý iman edenler siz hem salawat aýdyň diýdi. Şonuň üçin pygamberi ýatlamaklyk, pygamber aleýhissalam barada bir zat öwrenmeklik, oňa hak edýän salawatyny aýtmaklyk, onuň sahabalarynyň durmuşyny ýatlap, ondan bir zat öwrenmeklik günümiziň ýaşlary mätäç şoňa. Günümizde şony etmeli şony. Şonuň üçin inşallah Mewlid Şerif okaljak. Allah ýol berse. Ýaşlarymyzy biderek ýerlere gidende öňüni alaýaňyzak. Hili-hili güni gelýär Mewlid okamalýar. Aý aslynda ýok zatmyş, nämä gerek diýýär diýýär. Başga ýok zatlarda ugratma-da onda çagaňy. Gijelerine diskoteka gidýär, ugratma çagaňy. Aýlawa gidip pul goýýar, ugratma çagaňy. Grand Otele baryp pul goýýar topa, ugratma çagaňy. Namazly, sakally, sarmykly adamlaň çagasam edýär şony. Ugratmaň-da. Ýylda bir gezek seni kyýamatda Hudaýdan diläp aljak we seň üçin gije-gündiz ejesini, kakasyny ýatdan çykaryp. Ümmetim diýip seni dilän pygamberiň ýatlanylýan ýerine ugratman haýsy kellä edýärler bilemok. Allah erbetliklerden islah eýläp, dogry ýoluna hidaýat etsin. Indi şol mewlid okaljak günleri size aýtdym. Okaljak ýerleri Ýanwaryň onçuna türkmen aýyňam dört tirkeşikleň birinjisiniň on birine öňümizdäki birinji güni, hepdäniň birlenji güni öýle namazynda Ärtogrul Gazy metjidinde mewlid okaljak. Şol güni ikindi namazynda ol Aksa metjidinde okaljak. Şol güni Döwletliler köşgünde-de okaljak, emma oňa jemagat barmaýar. Diňe çagalaryň özi boljak. Çerkez jan ýeriňe geçiber. On tördi güni, ertesi, hepdäň ikinji güni, öýle namazynda, ine şu mesjitde ikinji gün bolýar. Öýle namazy şu mesjitde möwlid okaljak. Ikindi namazyna, Hezreti Ebu Bekir mesjidinde, öýle namazyna bagyşlaň. Şol güni, ikilenji hepdäniň ikinji güni, pygamberiň doglan gününiň öz, şo doglan güni güni-de, on ikisine bolýar türkmen aýyň, ors aýyň on tördünde, hepdäniň ikinji güni öýle namazy bizde, ikindi namazy Döwletmämmet Azady metjidinde, Mir Girbaýetdaky. Şol günem ikindi namazynda Hezreti Osman metjidinde, ýöne o taýda özleri okajak, Azady metjidinde aýratyn özümiz okajak-da. Iki ýerde bolýar bir wagtda. Ikindi namazynda Osman metjitde-de bolýar şo gün, Azady metjitde-de bolýar. On bäşine hepdäniňem üçülenji güni bolýar. Öýle namazynda Köşüdäki Şehitler metjidinde okaljak, ikindi namazynda Hezreti Omar metjidinde, Gazadaky Hezreti Omar metjidinde okaljak. Ondan bir Hoja Hajy Hojaş aga bar, Garadokdaky. Hoja Ahmet Ýasawy metjidi. Agşam namazynda-da o taýda okaljak inşallah. Juma wagzymyz gutaryp gelýärkä-de bir ýatladyr, inşallah gatnaşyň, Pygamberimiz barada bir zatlar eşdiň, Pygamberimiziň, aýratyn Pygamberimiz barada wagyzam edilinip ýörülenak. Şonuň üçin inşallah gatnaşyň, sogabyndan paýdar boluň inşallah. Geçen jumamyzda namaz barada wagyz edýärdik. Inşallah bu jumamyzam, indiki jumamyzam namaz barada dowam etjek. We bir hadys-y şerifde galypdyk. Şol hadys-y şerifden dowam edýäris. Bismillahirrahmanirrahim. Allanyň Resuly söýgüli pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem hadys şerifleriniň birinde namaza ähmiýet berip we ähmiýeti uly bolan namazyň yzyndanam ullakan bir zat hamala ullakan bir ybadat etmedik ýalyk turup gitmän namazyň yzyndan şol iň Ähmiýetli zadyň yzyndan boş gitmän doga etmeli, dileg etmeliligi barada bir hadys şerif aýdypdy. Şol hadys şerifden dowam edýäs. Bismillahirrahmanirrahim. Es-salatu hizmetullahi fil ardi. Femen salla we lem yerfa yedeyhi fehiye hidajun. Hakaza akhbarani Cebrailu anillahi azze ve celle inne bi kulli işaretin dereceten ve haseneten. Pygamber aleýhissalatu wessalam aýdýar, Namaz ýer ýüzünde Allahü Teala üçin beýik bir hyzmatdyr. Her kim namaz okap bolandan soň, elini serip Hudaýdan bir zatlar dilemese, şol şonuň üçin kemçilikdir. Bu habary men öz-özümden aýdamak. Jebraýyl aleýhissalam perişde gelip, Hudaýymyň tarapyndan maňa aýtdy diýipdir. Bu diýdigi Pygamber aleýhissalam aýdýar, Namaz diýilýän zat ýer şaryň ýüzünde edilýän Allaha edilýän sogaplaryň içinde iň ullakan hyzmatlaryň biridir. Siz onuň ýalak ullakan hyzmaty edeniňizden soň, namazyň yzyndan eliňizi serip, Dileg ediň, eger şeýtmeseňiz, onda ol adam boş gitdigi bolar, ol adam onda oň üçin namazdan soň, Allaha edilýän iň uly hyzmatdan soň elini serip dilemese, ol adam üçin, dilemedik adam üçin bir kemçilikdir diýýär. Men muny öz-özümden aýdamak diýýär Allanyň Resuly. Men öz dilimden aýdamak ony. Maňa Allanyň dosty Jebraýyl aleýhissalam gelip aýtdy diýýär. Şonuň üçin indi şu barda namazdan soň düşünýäs. Iş güni bäşinji gün, juma güni iş güni bolýar. Indi döwletimiziň döwlet işgäri barly, döwlet işinde işleýän adamlar bardyr. Eger zerur yzyna ýetişmeli bolsalar, turup gidenleriniň zyýany ýok eziz jemagat. Ýöne. Indi gelipsiň, taň edipsiň, bir sagat, bir ýarym sagat wagyz zat bilen goşaňda bir sagatdan gowrak wagt oturyp wagyz diňläpsiň, jumga goşulyşypsyň. Ullakan bir sogap şol. O jumga namazy okalýan ýere gelip namaz okaňda 27 esse diýilýär-ä jemagat. Ol ýörite metjide däl-dä ýa-da juma okalmaýan metjitlerde okasaň, juma namazy okalýan metjide gelip wagt namaz okaňda-da 500 esse sogaby bar. O heli-heli jumaň özüne gelmekligiň sogabynyň hetdi-hasaby ýok eziz jemagat. Onuň gelipsiň, taň edipsiň, turup gidýäler-de. Eger zeruraty bolman turup gitse, şol adam utdurdy. Zerurlygy bolman, ýöne şeýle keýpine ir çykjak. Aý, pylanyny göreýin, pylany zat sorap ýörse. A galan wagt jaň et-de soraý sen. Hökman juma gün juma geleňde soramaly şony. Hal-ahwal soramak dogry. Hal-ahwal soraşyp, bir-biriňi gujaklaşyp, bir-biriňi salamlaşyp, ol juma günüň bir özelligi, juma gününiň bir bezegi ol. Ýöne juma namazyny okap, ullakan sogap edeňden soň, jemagat bolup eliňi serip bir dilemekligiň Sogaby başga. Şonuň üçin zeruraty bolmasa turup gitmeklik dogry däl eziz jemagat. Turup gidýärler. Kuran okalap otyrka turup gidýänem bar. Kuran okalap otyrka Allahu Teala Kurany Kerimde buýurýar, oturyň, diňläň, işligiňizi taşlaň, dymyň diýýär. Kuran okalan wagtynda. Könek döwürlerde aslynda Pygamber aleýhissalamyň sünneti hakykatyna seredeňde eziz jemagat, jemagat dogrusy eglenmese gowy. Ýagny ymamyň jemagaty kän saklamazlygy gowy. Ýöne on ýaly bir harsy dünýälik ýok o döwürde häzir näme maşyna minseň 5 minutda gitjek ýeriňe äkidýär. O mahallar on ýaly zat ýok. Juma güni her kim öýüne ir, ýerine irräk ýetişjek. Eşekli ýöremeli, atly ýöremeli, düýeli ýöremeli. Birazjyk musallat bar, kynçylyk bar. Bu mahal on ýaly zat ýok. Jaň edeňde alýo diýseň hem işiň bitip dur. Şonuň üçin aslynda Ymam Turagada Wagt namazy bolsun, juma namazy, eziz jemagat, biz birazjyk Kurany şu mahal, şu namazdan soň şu mahal Kurany uzagrak okajakdyrys. Dilegimizi köpräk etjekdiris. Eglenjekdiris. Eger howlugýan bar bolsa, tursun-da gidibersin. Bula o sogap iş edip otyrka turulyp gitdi-ow diýiljek däldir diýip bir duýdurmasy bir gowy zat. Ýöne zeruraty bolmasa, Kuranam soňuna çenli diňläp, dilegiňem soňuna çenli Durmaklyk afzal, sogap eziz jemagat. Ýöne işi güýji bar bolsa ony dogry saklap bolmaz. Işi güýji bar bolup gitse günäsem bolmaz. Ýöne zeruraty bolman ýöne özüniň ýaltalygyndan ýa-da dykynçyga galmajak bolup ýene edip mümkin ýagdaý turup gitmese gowuda. Hadysda şony aýdýar, soňundan dileg ediň diýipdir. Aý Allahümme entesselam okadym-a, ýa Allahümme agfirlini okadym-a diýmeli däl. Il-güni, halkyňy Diläp edilýän dilege-de goşulyp ämin diýmeklik sogaby özüň üçinem, ilik üçinem kän eziz jemagat. Çünki Pygamber aleýhissalatu wesselam aýdýar, As-salatu mi'rajul mu'mini, namaz mu'min adamyň ma'rajydyr, ýagny Hudaýyň huzuryna barmaklygydyr. Pygamber aleýhissalam ömrüne bir gezek ma'raja çykyp Allah bilen gürleşen bolsa, şo ma'rajynda-da namaz buýruldymy, şol günden soň her namaz wagtda mu'min musulmanyň ma'rajy boldy. Her namaz wagty. Her namaz wagtynda insan namazlyga mindimi, Hudaýyna ýakyn boldy. Şonuň üçin Pygamberimize bu hadys şerifinde Namaz musulmanyň magrajydyr, ýagny Hudaýa ýakynlygydyr diýdimi? Diýmek sen namazda bolduň, ýeriň ýüzünde-de iň uly hyzmaty etdiň Allaha bolan, yzyndan ýakyn wagtyň şol magrajda wagtyň Hudaýdan uzagrak dileg etmeklik ullakan afzaly, sogaby kän zat eken eziz jemagat. Pygamber aleýhissalam aýdýar, namazyň her bir Herekedinde bir dereje bardyr we kän sogaplar bardyr diýipdir. Pygamberimiz Muhammed aleýhissalamyň bu hadys şerifini başga bir hadys şerifde şeýle açyklanylýar. La yezalu ahadikum fi salatin ma dama fi salati tahbisu la yemna'uhu an yanqaliba ila ahlihi ila salatu. Bir adam namaz okamak üçin Namazyň işlerinde meşgul bolup, oglan şonuň ýanyna barmana eli ýetmese, şu namaz üçin meşgul bolan işleriniň hemmesi namaz diýip ýazylar diýipdir pygamberimiz. Çagam aglaýar, işim-güýjüm bar diýenak, hemme zadyny taşlaýar, gidýär, namaz wagtym golaýlady. Hä, ýarym sagat, bir sagatdan namaz bolýar diýýär-dänim, istinjasyna gidýär. Istinjamy gowy edip alaýyn diýýär-dänim, bir aýdaly on bäş-ýigrimi minut oňa sarp edýär. Soň indi daş täretimi alaýyn diýýär-de gidýär-de, daş istibrasy enesi bilen on bäş-ýigrimi minut gitse gidýär takwa adam üçin istinja. Soň daş täretini alýar. Soň süpürinip indi eşigimi gowulaýyn, arassa eşikde Allanyň huzuryna baraýyn diýip, eşigini gowulaýar. Soňra namazyny, namazlygyny ýazýar. We ýa metjide gideýin, sogap kän diýip, metjide ýol ýöreýär on bäş-ýigrimi minut. Garaz, namaz golaýlady, namaz okamalymy diýip, şu istinjasyndan başlap, täki şo namazyny gutarýança näçe wagt sarp etse, Aýdan namazyň özüni bir bäş-on minutda bitirdi. Ýöne şu namazy okajak bolup, täret, istinja alyp, täret alyp, eşigini geýnip, maşynyny gowlap, otlap, ýol ýöräp geldi. Şu obşi hemmesi bir sagada gitdimi, kyýamatda şol adam şo namazy bir sagatlap okady diýip ýazylar diýýär. Allahu Tealanyň rahmetiniň çäksizligi eziz jemagat. Şonuň üçin gaýrat etmeli. Hemişe-de ondan şonuň ýaly uly sogap edeňden soň boş gidirmeli däl. Sen bir sagatlap ybadatda bolan ýalyk sogabyny aldyňmy, bäriňe ýazdylarmy? Hemen-hemen yzyndan dileg et. Eý bar Hudaýa, maňa towfyk ber, ahyr demimde iman ber, ähli öwladymy salyh et, maşgalamy, aýalymy salyh et, agzymyzy bir et, musulmanlykdan aýyrma, halal yrsgal ber, tä ölýänçäk seniň ýoluňda bolanlardan Bolawöreli, meniň neslimi abat et, meniň bilimden önenleri tä kyýamata çenli takwa salyh adamlardan aýlandyraweri, halkymy agzybir edeweri, ýurdumyň parahatlygynyň dowamyny dowam edeweri, dünýäň ýüzündäki musulmanlaryň närahatlaryna rahatlyk ferah bereweri diýip, dilegi köp etmeli eziz jemagat. Özüň we öz dilegiň kabul bolaryny isleýänem bolsaň, özüňden özgäň dilegine bir goşýaň dilegiňe we Serwerimize salawadam keseňak. Eger bir bir dileg edip, yzyndanam pygamberine salawat aýtsa we özünden özgänem şo dileginde dilese, ol adamyň dilegi boş gaýtarylmaz diýipdir. Hele-hele gözýaş edip dileg etse. Şonuň üçin gaýrat etmeli eziz jemagat. Pygamber sallam ýene-de bir hadys şerifinde aýdýar: "As-salatu mizanun femen awfa istawfa." Namaz diýenleri imanyň bir terezisidir. Haýsy bir adam şol terezini dogry tutsa, ýagny namazyny dogry dursa, namazyň hökümlerini dogry tutsa, namazyň hökümlerini dogry tutmaklyk bilen şol adam Allanyň wada beren zadyna ýetişdi diýipdir. Allanyň wadasynda wadasyna-da kän sogap bermeklik bar. Onda Allanyň wada eden zady bihasap sogaba ýetjek boluň. Ony etjek bolsaňam näme etmeli? Namazyňa dos-dogry bolup, namazyňy, Aý, namaz öwrendim-le, okaýan-la diýmeli däl. Namaz senden has gowy bilýän adamyň ýanyna baryp, Şu namazymda haýsy hereketi nähili etsem gowy bolýar? Şu namazymyň nirsi ýalňyşka? diýip, namazyň içinde okalýan dogalaryňy we namazdaky hereketleri bilýän ökde alym adamlardan sorap, berkidip durmaly, eziz jemagat. We şeýlelikde şeýtan aleýhillanaňam bar eden zady puja gidýärde. Çünki namazda ynsan Allaha ýakyn bolýar. Her rekaatda namazda sypdyrman okalýan doga näme? Fatiha, aýat-y kerime. Allahu ekber diýdiň, Allaha sena aýtdyň, birinji bilen nämäni okaýaňyz? Fatihany okaýaňyz, Elham okaýaňyz. Her rekaatda. Şuny biliň. Jebraýyl aleýhissalatu wessalam, rowaýat uzyn, ýöne gysgaldyp aýdýan. Jebraýyl aleýhissalatu wessalam pygamberimize näme tukat bolup otyrsyň diýip bir gün tukat bolup otyrka soranda pygamberimiz meniň ymmatymyň ýaşy gysga boljak, ömri gysga boljak, sogaby-da az boljak, men şoňa gynanýan. Günälerinden toba edip, ölümine ýakynlanda toba edip, dogry ýola gelenden soň o eden günäleriniň barabaryna sogap edip ýetişjek gel diýse, Jebraýyl aleýhissalam aýtdy diýýär, Eý Muhammet aleýhissalam! Saňa Fatiha ýalak, Elham ýalak sura indirildi. Nämesine gynanýaň diýipdir. Sen bille goý diýipdir, Israýyl ogullary öňki döwürlerinde hem baý bolar ekenler, hem uzyn ýaşar ekenler. Olar jüwleri dolmasa gyzyldan sadaka etmeýän eken. Emma hemmesiniň jüwsi gyzyldan doldy diýýär. Şon ýaly sadaka edeýin diýse-de, sogap edeýin diýse-de, ömrem uzyn, baýlygam ýerinde et diýýär-de. Emma meniň ymmatym garyp boljak, ömri-de gysga boljak, bu gynanyn-da. Jebraýyl aleyhisselam hem aýdýar, Fatiha surasyny saňa wahy edenimde diýýär, Allahu Teala saňa ugradanda diýýär, şeýtanyň halyny sen bir görsediň diýdi diýýär. Şeýtan aleýhillana Fatiha surasy inende şeýle bir aglady, şeýle bir aglady, gözünden bir ynsanyň aglaýşy bilen mysal getirmeli bolsa, bir ynsan gözünden ganly ýaş getirip aglasa nähili bolýan bolsa, şeýtan şon ýalak edip aglady diýýär. Göriplikden aglady diýýär. Işimiz gaýtdy diýip dat-bidat etdi diýýär. Hemme öwladyny üýşürip, Bagtymyz ýatdy, işimiz görüldi diýlende, näme boldy diýip uly şeýtandan şeýtanyň çagalary soranda, şeýtan uly şeýtan aleýhillana lagnat bolan şeýtan aýdypdyr. Biz azap edip ümmeti Muhammedini azdyrmaly, günä iş etdirmeli. Emma biziň bar edenimiz olara bir sure indi Fatiha surasy. Şo surany bir gezek okanda biziň bar azap edip etdiren günälerimiz biderek boljak diýip aýtdy diýýär. Jebraýyl aleyhisselam aýtdy diýýär. Eý Muhammed aleyhisselam, şeýtan aleyhillana şu Fatiha surasy inendäki gynanyşy, şu Fatiha surasy inendäki aglaýşy ýaly toba edip aglan bolsady Allah günäsini geçjekdi diýýär. Şon ýaly erbet aglap, şon ýaly erbet gynanan bolmaly. Şon ýaly aglap toba edip Adam aleýhissalamyň huzuryna başyny egip toba etdim diýip Allahu Tagalaga toba etse, Allah günäni geçjek diýen emma şonda-da ol öňem göripçilikden kowuldy, şo mahalam göripçilikden aglady diýýär-de. Sogabyny bilýäňmi? Näme üçin şeýtanyň beýdip aglaýanyny bilýäňmi diýip diýýär pygamberimize. Pygamber sallam diňleýän aýt diýende, eger Israil ogullary sekiz çuwal gyzyly, ýagny sekiz halta gyzyly, göz öňüňize getiriň, 50 kilelik, 80 kilelik halta gyzyllary. Sekiz halta gyzyly şeýle duran ýerinde birine sadaka etse, dünýäň ýüzünde şo sekiz haltalygyna-da sekiz halta gyzyl näçe kile bolýar ol? Dünýäň maly bolýar ol. Şonça puly sadaka edip goýberse, näme sogap aljak bolsa, ümmeti Muhammedi, seniň ymmatyň birje gezek Elham surany okanda şo sogap aljak diýipdir. Göz öňüňize getiriň, haýsy biriňizi sekiz halta gyzyly duran ýerinde şeý diýip, setirläge-de sana mine sekiz halta gyzyl seňki şu diýilse, zekadymy berjek diýersiň, özüni bermersiň zaňňar. Berermisiňiz? Kyn bor. E, ýylda zekadyny çykarjak boldy diýersiňiz, özüni bermersiňiz. Sekizligine-de bermersiňiz şony. Emma şu sekiz haltalygyna şo gyzyly beräýen ýagdaýyňda sag egniňdäki depderiňe näme ýazyljak bolsa, birje gezek Elham okaňda ýazyljak-ow. Bäş wagt namazda näçe rekagat bar, näçe gezek Elham okaýaňyz? Nirden şeýtanyň ýüzi garalmasyn? Şonuň üçin namazy köp okamaly eziz jemagat. Pygamber aleyhisselam ýene bir hadys şerifinde aýdýar. As-salatu tusawwidu wejheş-şeýtani. Namaz şeýtanyň ýüzüni garaldýandyr diýipdir. Ýene bir hadysynda Pygamber aleyhissalatu vesselam aýdýar. El-melaiketu tusalli ala ahadikum ma dama fi musallahu ma dama fi musallahu allazi salla fihi Ma lem yuhdis tekulu Allahümme gfir Allahümme gfir lehu Allahümme gfir lehu Perişdeleriň bir dilegini buşlaýar Pygamber aleyhisselam. Bak sen elham namazyň içinde elham okamaklyk bilen meselem aýdaly öýle namazynda 10 rekaat bar. 10 sany 8-iň näçe? 80. Se Öýle namazyny okaňda 80 halta gyzyl sadaka eden ýalyk sogap ýazylmaly. Üstesine-de şo namazlykdan düşmäkäň perişdeleň Allaha elini serip edýän gürrüňine seret. Bir adam namaz okap bolandan soň namazlygyndan düşmänkä perişdeler şonuň hakynda doga edip, Allahym şu bendäň günäsini geçeweri, Allahym! şu bendäň günäsini geçeweri diýip, Allahümmegfir lehu, Allahümmegfir lehu diýip, namazlygyndan düşmäkä perişdeler Allahdan şo bendäniň günäsini dilär diýipdir Pygamber aleýhissalam. Sen namazda her rekadyňda elham okamaklyk bilen halta-halta gyzyl sadaka eden ýala bir sogap gazanmaly. Bu gürrüň diňe elhamyň gürrüňi, oň içinde entek sogaby kän. Rukugyň aýry sogaby bar, seždäň aýry sogaby bar. Eger jemagat bilen namaza gelseň, şu jemagatyň namazyna ýetişeýin diýip, tekbirine ýetişeýin diýip, şu Allahu ekber diýende Allahu ekber yzly-yzyna deňje gaýtalap namaza girse diýipdir. Sogabynyň hetdi-hasaby ýok diýilýär. Abu Bekr Siddik razyýallahu anh näme diýipdir? Tekbire ymam bilen edil yz ýany tekbir aýdyp Allah diýende Allah, Hu diýende Hu, Ekber diýende Ekber diýip şu yz ýany eha ýalak edip tekbir aýdyp namaza girse diýipdir Ebu Bekr Siddik razyýallahu anh. Eger bir ynsanyň Şeýle bir uzyn kerweni bar bolsa, üsti gyzyldan doly. Kerwenbaşy düýe ine dur. Yzynda sapylgy, yzynda sapylgy, kerwenler sapylyşyny bilýänsiňiz. Ýaşulular bilýändir. Yzyndan tirkäp gidilýärler, şeýlemi? Şu tirkeýe-tirkeýe ýer şar togalagyna aýlanyp, kerweniň gutarýan ýeri kerwenbaşy bilen deňleşýän bolsa, Şonça düýede gyzyl kerwen doly, harytdan doly kerwen bolsa, şonça kerweni durşy düýesi bilen sadaka edeňde näme sogaby bar bolsa, şu tekbir aýdanyň, ymam bilen deň tekbir aýdyp girişeniň sogaby şodur diýipdir Hazreti Abu Bekr Syddyk razyýallahu anh. Namaza gireňden eýýäm dünýäň sogabyny aldyň, elham okaňdan halta-halta sogap aldyň, egniňe salam berip, doga-dilegiňi, tesbihiňi sanap, namazlykdan düşmäkäňem hiç günäsi ýok bolan, nurdan bolan, gije-gündiz Allanyň diýeninde, tabyglygynda bolan meleklerem, Allahym, şo bendäň günäsini geçewür diýip ýalbaryp dursa, ynsan üçin başga näme gerek? Heý-de onnoň şo namazdan daşda durup bolarmy? Heý-de onnoň şonuň ýalak namaza namazsyzlary çagyrman bolarmy? Heý-de onnoň şonuň ýalak seni halas edýän, günälerden arassalaýan, geçen jumamyzda diýdik, suwuň kiri ýuwup aýryşy ýaly günäleriňizi ýuwup aýyrar diýýär pygamberimiz. Eýýäm şu mal üç sanjak zadyny aýtdyk. Sogabynyň hetdi-hasaby ýok. Diňe tekbir getiriňde şeýle bolsa, Fatyhany okaňda şeýle bolsa, o Subhanekäni okap Allany öweňde nähilikä? Ýene birjigini aýdaýyn. Salam bereňizde salamdan oň doga edýäs. Allahümme gfirli we li walideýe. Allahüm magfiret edeweri. Weliwalideýýena, öwlatlarymyzy, ata-baba, mama tarapdan, mama-baba, onuň eje-kaka hemme. Şu maňa eje-kaka, eje-kakamyň hersiniň öwla, ata-babalary, ata-babalarymy magfyret edeweri. Weliüstäzena, ussatlary, namaz öwredýän, ylym öwredýän, näme halypalyk edip, mollumçylyk edýän bolsa, mollumlary, Ve li jemi'al mu'minine vel mu'minat. We jemi'ini erkek mu'minleriň we aýal mu'minleriň. Vel muslimine vel muslimat. Erkek muslimleriň we aýal muslimleriň. Hemmesini dilediň dämi? Bar akly bar bolup, imany bar bolan dilediň. Yzyndan hem aýtdyň el ahýai minhum vel amwat. Haýatda diri bolanlaryny we ölüp ötüp gidenlerini, wefat edenlerini Dilediň. Indi yzyndan näme diýýäň? Rabbena atina fid dunýa hasana. Eý Rabbymyz biziň şu dünýämizi hasanat gowulyklar bilen aýlandyraweri diýýäň. We fil ahireti hasana. We o dünýämizi ahyretimizi hem hasanat gowulyklar bilen aýlandyraweri diýýäň. We qina azaben nar. We dowzah odundan, naryň odundan Dowzahyň azabyndan bizi özüň aman saklawer. Ky diýdigi sakla diýdigi. Saklawer bizi dowzah odunyň azabyndan diýýäň. Yzyndanam salam berýäň. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Kime salam berýäň? Sag tarabyň göz öňüne getir eziz jemagat. Sagyňa salam berdiňmi? Ýer şaryň ýarty togalaklygy sag ýüzüňde gerek. Şu ýer şaryň şu ýüz şu tarabynda ähli ýer şaryň ýüzünde Yns, jyns, ynsan-u jyn, haýwan-u ösümlik, barysynyň musulmanlaryna salamat we rahmet bolsun diýýär. Ynsanlaryňam, jynlaryňam, Haýwanlaryňam, hol garynja ýaly nasekomalaryňam, ösüp duran baglaryňam musulmanlary bar. Allany zikir edýäni, etmeýänleri bar. Sag ýüzüňe salam bereňde pikir etme sen, ýöne bir sagyňdaka ýa ýöne sagyňda bir üç-dört sany perişdä salam berýäň. Şu tarabyňda ähli ýer şaryň ýüzündäki ähli musulmana salamat we rahmet bolsun diýdiň. Çepiňe salam berdiň, çepiňem aýnan şon ýaly. Ondan namaz okamaýan adamy heder etmeli. Gije sen imanyň bar-a, imanlyny dilediň-ä. Gije-gündiz bäş wagt namazyň içinde her salam bereňde dünýäň ýüzüne salam berip dursuň. Dünýäň ýüzüniň ynsan we jyn we ondan gaýry mu'min Allaha ynananlaryna salam berip dursuň, rahmet diläp dursuň. Ullakan sogap dälmi? Şolaryň hemmesi-de we aleý, şoňa saňa hemmesi-de sen ýaly essalamu aleýkum diýmese saňa we aleýkum esselam diýmesi şo. Tüm bolup, hele-he juma güni bar kişi bir-biriniň egnine salam berende namaz gutaryp, hemme kişi bir-birine hormat edip doga etdi. Edil şo mahal Allahdan diledi eýlekileri, eýleki salam berenleri. Oň sogaby hetdi we hasaby ýok eziz jemagat. We tarzuku men teşâ'u bigaýri hisab diýýär Allahu Teala Al Imran surasynda. Allah islänine bigaýri hisab, gaýry hasap, hasaby ýok sogap berer diýýär. Şonuň üçin gaýrat etmeli. Namazyň içindäki edilýän ybadatlaryň, namazyň içindäki goýlan hereketleriň, sanalýan dogalaryň, aýatlaryň sogabynyň hetdi-hasaby ýok. Şonuň üçin okaýan namazyňyzyň farkyna baryň artyk. Okaýan namazyňyzyň ýöne zat däl, her bir hereketinde sansyz sogaplaryň barlygyny, sansyz jogapkärçiligiň barlygyny biliň. Näme üçin şonça sogap bolýar-aý? Bir baý adamyň, bir patyşa adamyň öýüne myhman barsaň, gapysyndan çykyp gaýdaňda sag bol Taňryýalkasyn sylap geleniňe diýýän däldir. Bir sowgatjyk berip goýberýändir. Sen dünýäni ýokdan bar eden, dünýäň gaýrysynda biziň bilmeýän zatlarymyzyň ähli jümle älemi ýokdan bar eden Allah jelle jelaluhuň huzuryna bararsyň-da saňa on sanjak, bäş sanjak sogap berip goýberermi? O sogaplar ýöne ýere onça sogap edip Jebraýyl aleyhissalama buşlana ol. Bende meň huzuryma geldimi? Kim gelýär bende Allanyň huzuryna? Ümmeti Muhammedi gelýär. Şu her agzan sözi, her eden herekedinde bihasap sogaplar bolsun diýip, tekbirinde şonça sogap goýupdyr, Fatihasynda şonça sogap goýupdyr, salam bereňde şonça sogap goýupdyr. Gapysyndan boş gaýtmadyň-da. Her namazdan düşeňde melekleri çagyraga-da, Hany men şu namazymdan näçe sogap boldy diýseň, müň, million, milliard diýip bilmez, diýse-diýse bihasap diýer. Şonuň üçin As-salatu mi'rajul mu'mini. Şonuň üçin namaz musurmanyň magrajy. Şonuň üçin namaz musurmanyň ýüzüniň nury. Şonuň üçin gaýrat edeýliň eziz jemagat. Diýär-ä, bu namazdyr gabyr içre ol çyrag, bu namazdyr syrat üstde ol byrag diýýär. Gabryň içinde gabra giremizden soň gabrymyzy nurlandyrjak çyra boljagam şu namazymyz. Ol Syrat köprüsinde bize byrag bolup Syrat köprüsinde taýdyrman geçirjekdi şu namazymyz biziň. Şonuň üçin şol jennedimiziň açary-da şol namazyň içinde kelime-i şahadediň namazyň içinde Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluhu diýmeýäňmi? Gaýrat edeýliň, okaýan namazymyzyň ähmiýetine, agramyna düşünjek bolaýlyň eziz jemagat. Gaýrat edeýliň. Hezreti Ymam Agzam Kufi rahmetullahi aleýhiň wagtynda bir baý adam bar eken. Şeýtan aleýhillanaň gürrüňi dowam edýär. O baý adam bar harydyny, aý şu mahal duraýyn-da men diýýär-de, bar harydyny satýar-da, gyzyl alyp, gyzyla öwürýär-de, gyzylynam bir ýerde gömýär. Esli wagt geçýär, aý indi boldy-la şu gyzylymy alaýyn, bir haýyrlanaýyn, hawa, ýene bir zat edeýin diýip, gyzylyny gözlemäne barýar, barsa, tapanak. Gazan ýeri üýtge, ýerem üýtgär diýýärler. Garaz, tapanakda ýerini bilenakmy, ters gazýarmy tapanak. Abu Hanife hazratlary, Nugman bin Sabit hazratlary Ymam Agzam hazratlarynyň ýanyna barýar. Eý Ebu Hanife diýýär, men diýýär, şuny ýaly, şuny ýaly bar harytymy gyzyla öwürdim diýýär. O gyzylymam tapamak diýýär. Baran ýerimi gazýan, gözleýän, ýok diýýär. Onda ol aýtdy diýýär, sen onda diýýär, on gün diýýär, namaz sypdyrmadan namaz oka diýýär. Ýöne bir namazly adamdyr belki, ýöne bir nefil namazdyr, ýene bir zat, namaz köp oka diýýär-de, on günläp yzly-yzyna namaz köp oka diýýär, taparsyň diýdi diýýär. Bir gün okaýar, iki gün ýadyňa düşer diýýär-de, nirde, takyk nirde gömeniň. Iki gün okaýar, üç gün okaýar, birden akylyna geläýýär, üçülenji gün namaz okap otyrka, nirde gömeni. Hemen barýar akylyna gelen ýerine, tapýar. Saňa ýalkan bereýin diýip, Ebu Hanife hazratlarynyň ýanyna gelende, Häý, zaňňar diýipdi Ebu Hanife. O şeýtan aleýhillana seniň on günläp diýýär, bihasap sogap gazanmagyňa takat etmejegini bilip şeý diýdim diýipdi. Sen diýýär, şu gün namazyňda diýýär, ýadyňa düşürdi. Zalybat sen bu üç günüň içinde munça sogap gazandyň. Ýene ýedi gün bar. Ýedi günläp galman gyzyl tapjak bolup namaz okaşyňa sogabyň hetdi-hasaby bolmaz. Bar gideweri munça sogap gazanma, normal namazyňy oka diýip, şu köp namaz okamakdan halas bolawer diýip, gyzylyň nirdedigini salgy berdi diýýär. Mundan aýdyljak bolýan zat näme? Mundan aýdyljak bolýan zat, şeýtan aleýhillana ynsany, mu'mini-musulmany Allahdan daş etjek bolup, namaza getirmejek bolup her hili problemalar çykardýar. Ýöne sen musulman oňa aldanmaly däl, gaýrat etmeli-de, köpüräk namaza geljek bolmaly, köpüräk ybadat etjek bolmaly. Bir gün, eziz jemagat, ölümi ýatlamak sünnetdir pygamberimizden. Diňe jenaza baraňyzda, diňe öwlüýä gidip bir mu'min musulmany jaýlaşmana gideňizde, gabra gireňizde ýa öwlüýäň gapdalyna geçeňizde ölümi ýatlamaly diýlen zat ýok. Her günde. Arada bir jenaza boldy, öň ýanyndaky gün jaňlaşypdyk, habarlaşypdyk. Işe çykanda birden ýüregini tutýar ölýär. Şol günem üçde jaýlan. Geçen juma güni salamlaşan däldir. Dikgirdäp ýören adamlar. Wäk diýen adamlar däl şolar. Ýetse gidibermeli. Şonuň üçin her namazyň öňünden bir oturyp bir özüňizi bir pikire batyň. Gözüňizi ýumuň-da, Menem bir gün ölmelidir. Şu gün ölmesem ertir ölmeli, ahyr ölmeli. Ölemsoň meni ýuwarlar. O ýuwamda mylaýymjak suw edip üstümden akydýan suwlary mylaýym bolarmy? Biziň gözümize mylaýymdyr. Erbet azap görmeli adam bolsa eýýäm şo mylaýymjak biziň gözümiz üçin mylaýymjak suw eýýäm şo taýda gaýnan suw ýaly oňa ajy berip başlaýar. Eger haram adam bolsa. Allah saklasyn. Onuň gabra baraňda nähilekligi entek belli däl. Ol mylaýym suw hakykam maňa mylaýym bolarmy? Kefenlänlerinde sen mylaýymjak edip kefenleýänsiň ony. Emma gabyr azabyny görmeli adam bolsa eýýäm şo kefeni geýdireňde diken ýalak ýokup oňa azap berip başlamaly. Nauzubilla. Eý Allahym şonda meň üstüme hakykatdan hem mylaýym suw akydylanlardan edeweri. Eý Allahym şonda kefen maňa hakykatdan hem gowy ýakanlardan edeweri. Gowy ýokanlardan edeweri. Eý Allahym gabra giremde gabyrda ýekeje özüm galmaly tüm garaňkyda. Şonda garaňky etmän namazlamy kabul edip gabry ýagty bolanlardan gabyrdaky soraglara dogry jogap berenlerden edewer diýip namaza mineňizde şon ýaly iň kyn gün alada edip minmeli. Hä, şu namazymy wagtynda okaýyn-a, pylan söwda etjek bolýan ugruna bolsun diýip minmeli däl. O söwdaňy aýratyn dileseňem bolar. Namazyňyzda dilemeli däl diýdigim däl, eziz jemagat, kä ýerinde ýaňsydaýmam bar. Esas diýjek bolýan zadym, namazyňyzy köp alada ediň. Namazyňyzyň netijesinde gabryňyzy köp alada ediň. Namazyň netijesinde kyýamatyňyzy köp alada ediň. Diňe namaz bilen gabyr we kyýamaty gazanyp bolýar. Namazdan başga zat bilen gazanyp bolana. Çünki onuň içinde Kuran tilawaty-da bar. Gaýrat edeýliň eziz jemagat. Gaýrat edeýliň we ýene bir gezek gaýrat edeýliň. Inşallah wagtymyz boldy. Wagzymyzyň dowamyny inşallah indiki juma dowam ederis. Inşallah haýyrlanarsyňyz diýip umyt edýäs. Bardak wagzymyz indiki.